Hormat prezidentimiz halkara forumuna gatnaşyryp ýüzlenip, himmeleri halkara paragatçylyk we anaşmak gili, halkara bitiraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitiraplygynyň 30 ýyllygy münasibeti geçirilýän halkara forumuny görýänligine şatlygyny aýtdy. Bu halkara forumyň geçirmegi biziň döwletimiziň paragatçylyk, hoşnýeti goňşulyk we ýödary behbetli hyzmatdaşlyk görelgilerini üýtgüzi ygaralydygynyň aýdyň subutnamasydyr. Geçen 30 ýylyň dowamynda Türkmenistanyň hemişelik bitiraplygy döwletimiziň daşar syýasatynyň bir büniýady bolup hyzmat etmek bilen tewitleýin we halkara howpsuzlygyny pugtlandyrmaga, insan-perwer gatnaşyklary üýtdirmäge iýligderli goşunt goşýar. Bu halkara forumunyň netijeleri umumy awadançylygyň hatyrasyna hyzmatdaşlygy hasa giňeltmäge ýardym eder diýip döwlet başçymyz bellädi. Hormat prezidentimiz bugünkü halkara forumuna gatnaşlaryň hemmesini paragatçylyk we anaşmak forumuna, halkara paragatçylyk gününe hemde Türkmenistanyň hemişelik bitiraplygynyň halkara derejesinde ikrar edilmeginiň 30 ýyllygyna başlanýan bayramçylyk şäherlerine gatnaşan üçin ýurdumyzyň ägli halkynyň adyndan mehirli gutlady. Bu foruma döwletleriň we hökümetleriň başdanlarynyň, ýeri we awraýlyk halkara guramalarynyň ýol başlarynyň, görnükli siýasatçylaryň, parlament agdalarynyň, diplomatlaryň, alimlaryň, jemgyçlik işgärleriniň gatnaşanlyklaryny bellep, döwlet başlarymyz hormatly mehmanlary türkmen topragyna görmegiň uly hormat we awraýdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz bu foruma ýeri halkara ähmiýetli waka hökümine garalýanyny bellep, onuň sewit, iklim we äklimi işler barada oýlanmak, halkara siýasatyna paragatçylyk, hyzmatdaşlyk, din hukuklyk, ananşmak, adalatlyk, dialog medeniýetini hemde ýödary düşünşmek ýagdaýlarynyň ikrar edilmegi üçin badylygy nokadyna öňürilmegi hökümine seredilýänini aýtdy. Arkadaşly gahryman serdarymyz bu arada gurruňy dowam edip, halkara paragatçylyk we anaşmak gylna, halkara bitiraplyk gününe hemde Türkmenistanyň bitiraplygynyň 30 ýyllygyna başlanýan halkara forumuny açyk diýip elan etdi. Häzirki halkara forumuny geçirmek, dünýä siýasatyna kadrlary, gymmatlyklary we ölçegleri ikrar etmek hemde berkitmek boýunça Türkmenistanyň köp ýyllyk iýligderli işiniň netijesi boldy. Biziň pikirimizçe olar halkara gatnaşyklarynyň ähli häzirki zaman ulgamynyň hukuk we dünýä garaş babatda esasyny düzmelidir diýip döwlet başçymyz belledi. Türkmenistanyň teklibi boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we anaşmak gili diýip elan etmek baradaky ýürüýte kararnamasynyň kabul edilmegi bilelikdäki bir işiň netijesi boldy. Munyň özi biziň umumy istinligimizdir. Birleşen Milletler Guramasynyň ähli agda döwletleriniň syýasy ýol başlarynyň öňdürgüçiliginiň, jogapkärçiliginiň, pekin paýgasynyň netijesidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz pursatdan peýdarlanyp, bir möhüm çizgidi gollanlyklary hemde ony kabul etmäge goşan goşuntlary üçin halkara guramalarynyň ýol başlaryny we wekillerine tüýsürekden çäksiz minnetdarlygyny beýan etdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz paragatçylyk we anaşmagyň düýpli kadrlarynyň Türkmenistanyň milli kanunçylygyny öz beýanyny tapanlygyny belledi. Şeýleň sentýabrynda bitirip Türkmenistanyň paragatçylyk we anaşmak syýasatynyň hukuk esaslary hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanuny kabul edildi. Bu kanuny bitiriplik, din hukuklygy, ýödary hormatlamaga, hyzmatdaşlyga, hoşnýetli goňşulyga, güýç ulanmazlyga, gapmagarçylyklaryň öňüni almaga, ilsenlik halkara meselelerini diňe paragatçylykly, syýasy, diplomatik terişler we ugurlar arkaly çözmäge, beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatnaşmazlyga, halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryny ileri tutmaga, adam hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga, ýençeme beýleki örenmekin borçnamalary berk we üýtgüsiz eýermek esasy kadrlar hökümine berkidirýär. Şeýlekem hormatly prezidentimiz ýöneköý bolmadyk geosiýasy ýagdaýlaryň häzirki döwründe paragatçylyk we anaşmagyň aýratyn ähmiýeti we gymmatlygy iyi bolýanlygyna inanýanyny aýtdy. Bu düşünjeler barada baka bermek we olary dünýä syýasatynyň jedelsiz kadrlar hökümine berkitmek häzirki zamanyň guruluşy barada oýlanmakda netijeli ilerlemedir. Hoply gapmagarçylyk ýagdaýyndan hopsuzlygyň hemde öz üçin ählimi guruluşynyň netijeli, hakyky, sazyşykly esaslaryny ýola goýmaga tarap ädimdir. Türkmenistan bu netijäni diňe bilelikde umumy syýasy dünýä garaş, insan-perwer esasda Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyny we halkara hukugynyň ikrar edilen kadrlaryny daýanyp, döwletleriň, halkara institutlarynyň tagallalaryny birleşdirmek arkaly gazanyp bolar diýen garaýşdan ugralýar diýip arkadaşly gahryman serdarymyz belledi. Halkara paragatçylyk we anaşmak gili örenmekim taryhy ýubileýe biziň ýurdumyzyň hemişelik bitiripliginiň halkara derejesinde ikrar edilmeginiň 30 ýyllygyna gabat gelýär.
Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň sözgütlerini Türkmenistanyň konstitusiýasyna berkilen tiýasy hukuk ýagdaýy bolan hemişelik bir taraplyk halkara giňişligini biziň ähli ädimlerimizi Türkmenistanyň gadanyň üstünliklerini hem-de ägir türlü netijelerini kesgitleýär. Ürenmýöküm ähli umumy sewit meselelerini çözmekde, durnukly ösüşiň maksatlaryny ýerine ýetirmekde, has giň uğurlar boýunça halkara hyzmatdaşlygyny adalatly we tazyşykly çemenleşmeleri tasdiklamakda Birleşen Milletler Romasynyň biziň ýurdumyzy jogapkärlik hem-de netijeli hyzmatdaş hökümine görýänligini aýratyn bellemek isleýän. Biz Birleşen Milletler Romasy bilen hyzmatdaşyň uğurlaryny giňelders, milli sewit we ähli maksatnamalary döretmäge we amala aşyrmaga ünsi jemlemegi, olara ýürütülüşdirilen gurulşlary çekmege gazanar diýip döwlet başçylarına aýtdy. Türkmen döwletiniň bir taraply hukuk ýagdaýynyň halkara we sewit durnuklugyny hem-de howpsuzlygyny öpçün etmekde netijeli, dürüjlükli täsiriniň bardygyny aýdyp, hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Romasyny Türkmen bir taraplygynyň artýan gollawyny öz tasdiklanmasyny tapýanlygyny baş assambleýanyň 1995-nji, 2015-nji we 2025-nji ýyllarda Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygy kararnamalaryny bir agzdan kabul edilmeginiň munyň aýdyň ýüze çykmagy bolanlygyny bellädi. Biziň ýurdumyzyň başlangyjy boýunça bir näçe ýyl öňden Birleşen Milletler Romasyny bir taraplygyň dostlarynyň toparynyň döredilmegi munyň aýdyň misalydyr. Bir misallar bir taraplygyň onuň binýatlyk kadrlarynyň halkara gatnaşygynyň tejribesine barha ähmiýetli we mühim ýagdaýa öwürlýänligine şaýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiz netijeli, ýödary behwetli, dostlukly halkara gatnaşyklaryny özüniň bir taraplyk siýasat netijesinde ösdürýän Türkmenistanyň misaly, bir taraplygyň uly mümkinçilikleriniň bardygyny we ony ýer ýüzüniň dürli böýleklerine ulanyp boljakdygyny görkezýänini aýtdy. Şunun bilen baglanykda paragatçylyk öğretmek ulgamyna öňler diplomatiýasynyň tiýasy diplomatik serişdelerini we usullaryny giňden peýdalanýan Milletler Birleşiginiň baý tejribesi esaslanıp, şeýlegem bir taraplygyň tejribe käfiýetini ösdürmek we şunun bilen baglanykda ilmi barlyk we bilim işini amala aşyrmak maksady bilen Türkmenistan Birleşen Milletler Romasy bilen hyzmatdaşlykda paragatçylyk we bir taraplyk universitetini döretmegi teklip edýär. Bir başlangyjyň golluk tapjakdygyna umyt edýänligini hem-de dostlarymyz we hyzmatdaşlarymyz bilen birlikde şu mesele jikmejik seretmäge taýýarlyk aýdyp döwlet başçylarymyz bu meseleniň uly geljeginiň bardygyna ünsüşekdi. Türkmen bir taraplygy barada aýtmak bilen hormatly prezidentimiz bir taraplygyň Türkmenistanyň hakyky öz ygtyarlygynyň we garaşdyrlygynyň kanuny laýyk netijesini belledi. Öz başdak oýlançykly we iýdigderli bir tarap daşar siýasaty alyp barmak bilen Türkmenistan odaly bilen öz döwletlik esaslaryna, taryhy taýdan miras düşerligi, türkmen halkynyň agzy birligini we gollawyny, ähli halklar we döwletler bilen paragatçylykly, alalaşykly we hoşnýetli goňşulykda ýaşamagy wesiýet eden ata-babalarymyzyň köp asyrlyk tejribesine dayanýar. Türkmenistanyň garaşdyrlygy we bir taraplygy diýen düşünjeleriň biri-birinden aýrylmadygyny we bir bütügdigini belläp, arkadagy gahryman serdarymyz maksatlary we wezipeleri halkara birleşiginiň bütün dünýäde köp sany dostlarymyzyň hem-de pikirdeşlerimiziň giňden gollaýanlygyny we olara düşünýänligini görüp, muňa ýokary baka berilýänligini aýtdy. Büýük gollaw Türkmenistana geljegine umytly garamaga, mundan beýleki birlikdäki işiniň meýilnamasyny anamly düzmäge kömek edýär. Bizi halklaryň arasynda paragatçylygy, ananşmagy hem-de oňşuklygy gazanmaga, olaryň ilerlemegine, awadançylygyna hemişelik işiň netijeli gatnaşmaga ruhlandyrýar. Hormatly prezidentimiz sözüniň ahyrynda foruma gatnaşýanlyklary, Türkmenistan bilen dostlugy, hyzmatdaşlygy we ýöňlere düşünşmegi pogtalandyrmaga goşýan goşantlary üçin hemmelere tüý sürekden çykýan iň mehirli minnetdarlyk sözlerini beýan etdi.